السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا مولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى هم هنگدين طاعات عبادت لنگدي صالح عمل لنگدي خدای için oturuşuqlanız ve muhabbetlenir ve qadam adımlanır. Lütfu keremi bilen kabul edip de hemmenize iyiliğin içeriğiniz, dost yarınız, kavmu hişiniz, inatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahir saadet gününmek, yüzü aklık versin inşallah. Huday Teala yurdumuzu parahat edip, vatanımızı emniyet, ağzı birlik, iman abreyden ayırmasın inşallah. Mübarek aylarda, mübarek ay Ramazan ayı yetip gelen vaxtlarına, tomsun gecelerine, kızgın havalarda, kıyısqa gecelerde, beyik pek Allah'ın rahmet etip iyi veren, Resulü olan gözümüzün nuri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek şirin siratından gurrunlarının eşters ve almalı derslerini alarsip gelmek elbette imanın alamatıdır. Huday izzetini arttırsın inşallah. Geçen haftelerde beyik pek Allah'ın koklemeği bile Uhud urşunun içinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek 56. yaşında bir neçe yağdayları hizmetine de yetiripdik. En qiyin yağdayları yaşayışına ahir bir ağır yağdaylarını geçirip veren vaxtları Uhud jengine, Uhud savaşına. 13-14 sahaba Resulullah canın yanına yetişip onun evünçer dayav durup Hazreti Talha ibn Ubeydullah, Sa'd ibn Abi Waqqas cennet bilen boşlanan sahabalar 17'den 12-13 nefer olup sahabalar yetişip dayav durup Nusaybah Ummu Umare diyen zenana ve Hazreti Mus'ab ibn Umayr radıyallahu anh Mekke-i Mukarreme'de in pulkan, in ovadan ilmaşgeyen, in saçını yağılıca gediyen ve in ovadan heyvur silahın içinde yaşayan cavan sahaba. Ohum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evvelin iyi veren sefiri Medine-i Münevvere'ye o da şu 12-13 neferin içinde olup da Hazreti Mus'ab ibn Umayr şehit olup diye geçen haftede geçti mungurrunu. Ohum Hazreti Mus'ab ibn Umayr radıyallahu anh zerehi doğunu giyip Resulullah canlı zerehi doğulli Ceng meydanının egin maşı geyevli Peygamberimize beter mengdeşligi varmış. Hazreti Mus'ab ibn Umayr 40 yaşındaki sahaba radıyallahu anh
on öldüren gıygırıptır. İnne Muhammeden qad qutila sallallahu aleyhi ve sellem. Elbette Muhammed öldürüldü. Men öldürdüm şonu diptir. Resulullah'ı öldürdüm qadip. Hazreti Musab öldürakana, Hazreti Musab şehit bolandan sonra gıygırıp idine gaşin kafirlerin arasına gaşin gıygırıp battır. Oham bir gıygırmak hem Müslümanların hem kafirlerin arasında yayraptır ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öldürüldü dip. Oham kafirlerin bireme hamleleri şu guşede qavab dofulmoqları bireme yengliptir. Çün ahir maksatları Resulullah'ı öldürmekti. Oham yöne Müslümanlara da bugurrun barıp bireme ikilinci edek şaya evvelden qaytadan Resulullah öldürüldü deyip Müslümanların da bireme havası qaçıptır. Oham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yani ki 12-13 tane sahabaları bilen وحينئذ استطاع صلى الله عليه وسلم أن يشق الطريق إلى جيشه المطوق برمه hamleli yengliptir Resulullah öldürülü muqadib. Yani ki 12-13 nefer bilen ol arada muhasara olup duran, dövrüğün kafirli alıp duran qoşunu ki 20-30 nefer sahabası ba şoňa gaşyn özüni yetirmäň pikirinde bolupdyr. Oham sahabalar bilen şoňa gaşyn oğrap, awwelin gören sahabaň bir görse Resulullah ba bile bilen gıygırıpdyr. Ya ma'şeral muslimin, abşiru hada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Resulullah ba dipdir. Ey boşluk musulmanlar dipdir. Oham peygamberimiz fa aşara sallallahu aleyhi ve sellem ileyh an ismit. Hey kebleme gıygırma dipdir. Kafirler de eşter diptir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sesin çıkarma diptir. Oham 30 tane dayav sahabalardan şol muhasara olup durulun yakirrağını barıp peygamberimiz olar da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin canı bağdığını, canının sağdığını görüp Resulullah canının daşını alıptırlar. İndi näçe nefer bolurlar? 30'dan ağıraq sahabalar bolurlar. İslat 2, sonra 13, 14, inni 30'dan känrak bolup hemmesi fekannahum lem yusibhum şey'un hina ra'aw sallallahu aleyhi ve sellem saliman. Birlerinin dişide ölüpdir, birinin ayağı kan akıptı, innan canları yaradan dolu da. Onda da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin canının bağdığını görüp hiçbir innamlarına yara düşmedik yanak bolup, hoş olup Resulullah canının daşını alıp her gaysi bir kep bilen ya Resulallah nahri duna nahrika vecihi duna vecihika. Ya Resulallah men yüzüme bir dat değsin, sen yüzüme değmesin. Men boqurdağım, men qursağım, sen qursağından evdedu. Men qursağıma, men boqurdağıma bir dat değsin, sana bir dat değmesin. Nefsi duna nefsika. Bana bir dat bolsun, sana bir dat bolmasın. Ya Resulallah, esselamu aleyke gayra muvedda. Ey tükünmez sağlık bolsun sana. Tükünmez Allah'ın salamı olsun sana. Bağımı sen diyen yağladıp, 30 nefer daha olup, dayavlık bilen, inni yine daşını alıptırlar. Inni önkü, cenk meydanın deslap, Peygamberimiz sahabaların daşını alıp cenk başlamadı mı? Şu yağdayı qayta yine Müslümanların eline gelip bariyan yağdayı. Emma ey mümin Müslüman doğulla, ey cavan dost, şu yağdaylan içinde bir vakıa olupdur. Qavqulağın gerir, gözün aç, havasın cemedi. Şembe günü Uhud cenginin içindeşi. Näme vakıa olupdur? أقبل وهاب المزني ومعه ابن أخيه الحارث بغنم لهما من الجبل. Şu Uhud urşu bolup duqa Vahab diyen sahabalan biri yanında da doğun oğlunu varmış. Bir ay, 2 ay, 3 ay, 4 ay mı nazal koyun almadan çürüyüm, dovar almadan çürüyüm, ol dağdamıştık. Yani bir cenk meydanının, Uhud cenginin düyüp haberleri yok. Şol şenbe günü, Uhud urşu bolan günü,
bu dawarlary bilen oyun geçileri bilen Medine-i Münevvere'ye yetipdirler. Fevecede el-Medinetel Münevverete huluven. Görselim Medine hiç halvatçılık. Adamlardan soraptır. Hiç adamla görünmeyede deyiptir şu iki nefer. Fekalu bi Uhud haraca sallallahu aleyhi ve sellem yuqatilul müşrikine. Onna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiram menen Uhud meydanına, Uhud dağın düğününe kafirler bilen çalışıptı deyipdirler. İnniş iki tane sahaba Hazreti Vehb el-Muzani radıyallahu anh doğan oğlunu bilen näme derler? Fetaraka el-agnama. Malları vardığı, doğru vardığı yatlarına düşmendir. Şodur şuna mallarını hep berip ceng meydana kaçın gitipdirler. Feharaca hatta eteya en-nebiy sallallahu aleyhi ve sellem. Durmen bular bir jaylayın, durmen bular qaimlayın, durmen bular bir yerik getirin, durmen min çoğuna tevil verin. Akıllan çaşıptırlar. Şodur şuna gidipdirler, ceng meydana kaçın. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme arka olupdurlar. Görseler ceng meydanı, bula da taze nefes. Bula taze nefes bolup başlar. Bulan hazır yadavulluğu yok cengden çüreyim. Barakana koşulup, bile bilen kafirle bilen çalışıp, Resulullah canı arka olupdurlar. فانفرقت فرقة من المشركين فقال صلى الله عليه وسلم من لهذه الفرقة وهم kafirlan bir tipi 10 nefer 50 nefer neçe neferde bolýan bolsa birdenle çıkıp qaytypdyr şu jeng meydanına Resulullah'a gaşyn. Oham Resulullah jan haberdar bolup duran bir gelýän guruh bir gelýäniň öwüne kim durjak diýipdir. Am Hazreti Vehb ol taze nefes bolup gelen ana ya Resulullah özüm ma diýipdir. Kılıcı bilen bar bulap innan can yaradan ne olmalı ha? Oları iyidine kavuptur. Bir edenişe. Fenferakat firqatun ukhra. Oham yeni bir anırdan 15 nefer, 50 nefer ya 100 nefer yeni de öz başına var. Tip öz başına var kafirlan guruhu o da qaytıptır. Resulullah can men li hadihil firqa. Muna unne kimdir arqa deyiptir. Hazreti Vehb el-Muzani yanqiyelen taze nefes. Özüm ma ya Resulullah deyiptir. Mınne bilevilli bilen bulaşıp Qur'an zırhana salıp bularda iyidine qawup Resulullah gaşyn qaytmaga ijade bermändir. Ham üçüncü yeni bir şu jürek bir guruh yeni bir tip turupdyr. Aňyrdan oğrapdyrlar Resulullah gaşyn. Peygamberimiz aýdypdyr men yaqumu li haula'i bulara kim turjak qam diýipdir. Yeni de yanqı taze nefes bolup gelen Hadir ceng meydanı yadamadı Hazreti Vehb. Ana ya Resulallah diptir. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydipdir. Kum ve ebşir bil cenneh. Ey Vehb, tur cennet bilen boşluk sana diptir. Kum ve ebşir bil cenneh. Aham oğratdır. Resulullah can dua ediptir. Allahümme erhamhu. Hudaya şu Vehbi öz rahmetine salliptir. Ceng meydanına malın ekber qaydan ediyen hizmetlerini vedde. Aham Hazreti Vehb Resulullah'ın bu dualarını eşitip bile bilen kafirlerin içine girdir. Vallahi la uqilu ve la astaqilu. Eden işimden, eden mamulamdan malımı ekberik gelip de Resulullah'ın evününü durup canım feda edip berin işimden öküna marniptir. Wallahi la uqil ve la astaqil. Eden mamulamda feshida marniptir. Ey Müslümanlar, bir yöne geçip pariyata şu vurdunlardan. Yöne qarad hikaye ol pariyata. Wallahi la uqil ve la astaqil. Oylum ekber qaydanımda Allah'ay. Bir mamleden ya Allah mi Resulullah canına kum ve ebşir bil cennet dedi. Özünün özü begenip yarılacak bolup Allah bilen ant bolsun edin mamlamda öküne mak diptir. Malım ekber qaydıp Resulullah'ın evine durup qursoğum evime orta yavduranım diptir. Ve hiç vaqtda mamlamın fesih olmağını istemak dem diptir.
هم şodur şuna varıp فقام فدخل في صفوف المشركين حتى اشتملت عليه الأسياف والرماح فقتلوه. بقدر نayda kan deyipdir. بقدر şemşir kan deyipdir. بقدر qılıç kan deyipdir. Şo ma'rakaning içinde şehit bolup yıkılıp qalıpdır. Şo ma'rakaning içinde yanqı dayavdurmaklığı bilen şehit bolup qalıpdır. Hazreti Ömerül Faruk radıyallahu anh sonralarda da yoldaşlarına, sahabalarına şu jeng meydanına bağ ve yoqları şugurrunları tarif etdiyanna hayti gurrunları yanqı işten gurrunlığıdı. Hazreti Vehbil Muzanin idin xitmatlarını ve şehit boluşunu devrewnaklari tarif edip aytyanmış. İnne ahabba meytetin amutu lima mata aleyha'l muzaniyyu. Xudaydan arzu ediyen, dileyen şol Muzanin ölüp gitşiyana kafirliğin naydalarının arasını ülasam da deyip hevesim kanna men deyipdir. Şol Vehbil Muzanin ölşiyana men ülasam da deyip arzu çekyanmıştı. Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas Resulullah'ın yanında duranda yow sahaba yanqı Vehbil Muzani vardı da aydan kefiba. أشهد لرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم واقفا وهو مقتول. قوي قرن كامل ورسن صنرام قالمسن بقرن. Hazreti Vehbil Muzani radıyallahu anh ruhunun hoşluğunun hatirinin için inşallah elbette ruhu hoştur. Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas ahir lahzada Resulullah'ın saqlan sahabana amediya Vehbil Muzanin xitmatlarını gözüm menen gördüm. Ve sonra jeng meydanı tamam bolandan sonra Resulullah'ını gördüm. Şol Vehbil Muzanin cesedinin üstüne ayrılıklı yatan şehit cesedinin üstüne varıp ayak üstüne dik durdu deyiptir. Ve huve sallallahu aleyhi ve sellem yakul radiyallahu anka fe inni anka radin. Ey Vehbil Muzani, Allah senden razı olsun. Men Muhammed senden razıdırın rivayeti deyiptir. Şon üstüne var dik durup aytdı deyiptir. Sa'd ibn Abi Waqqas gözüm menen gördüm diye. Oham sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gördüm. Qama ala qadameyhi. Qulağatın. وقد نال صلى الله عليه وسلم من الجراح ما ناله وإني لأعلم أن القيام لا يشق عليه. من شن باليادم ديبتر Hazreti Sa'd diye. Jeng meydanına özüm madım diye. Resulullah hem yadavdi ve hem de innamının yarası badi. Dik durmanı hali yoktu. Onu da şu Vehb jaylan tuqa qabrının başında dik durdu şona siyle gatip diptir. وإني لأعلم أن القيام لا يشق عليه صلى الله عليه وسلم. دكتور مقين يلياد ديبتر. أنه دا شما حرمت ديب يعني برد إذا ما اللي والت خدمت يتشكيان أقبلب شان نبيد بشي ديب أيقسن الدردو ديبتر شال ينقو Vehbil Muzani دنشريم. أهم فمد صلى الله عليه وسلم على رأسه البردة فخمره. برياش الخطلي koynuğu varmıştık, doloğlu parçası varmıştık. Yani Hazreti Vehbil Muzani'nin Resulullah can onu bir formda uzunluğunu edip kellesine karşın çekiptir. Hazreti Sa'd diye ol Hazreti Vehbil Muzani'nin ayağı boş kaldı. Parça yetmedi. O hem Peygamberimiz bize buyurdu. Fecema'nel harmala. Sepent yığnadık. Üzerlik yığnap parça diyor. Lahadının içine, kabrının içine ayağının üstüne üzerlik koyduk ve dizinden yukarıda parçası yetti. Kefen hesabına olup üzerlik koydu, cayladık deyiptir. Cennet bilen buğuşlanan Resulullah'ın yanına dayavduran Sa'd ibn Abi Waqqas name diye men Xudaydan arzu ediyen şol Muzanin kiyanak ölüp gidem bolsadım da yöne acalım gelmeyenler giyeceğe kalım da deyiptir. Yoksa şu cirek Resulullah hormat koyuşup, edir Resulullah ona hormat koyup, dua edip, onu caylap,
şu ýagdaýda meni geçasadım da deyip arduwa girdim diýipdir ýöne. Ajalym giýjä galypdyr da diýipdir. Inhe Uhud jeňini Hazreti Wahbil Muzani radıyallahu anh cennet bilen buuşlanan bir de sahabalan biri olup gidipdir. Ey mümin musulman doğalla bir 5 daqiqa ol ders alaylyň bu gurrunlardan. Bu gurrundan üstünden geçmeklik gelişik diýer musulman adama. Näme diýip bular fakat kıssa bolup geçmeli. Näme diýip fakat hikaye bolup geçmeli. Awwelena on malny, dowarny oyun geçsin alıp gelýäka äpberip gaýtşyny, özüniň wujdany, özüniň insafy, özüniň akly, belki özüniň imany ijady bermändir. Oyuna uýmanmeli Rasulullah da urşupdy. Näzire iman ijady bersin. O da bir beýik adamlaň, bir merde adamlaň, bir ewliya adamlaň. Bilen imanlary ijady bermändir. Malı imde kön bolup beýdip şeýdip Rasulullah'da kafirli bilen çalşyp durmaly. Şodur şunu hep bir gaýtypdyr. Ahir zaruret mi var? Bala hoşlugy ştaýyn desal. Bular hoşlugy, saadeti, gönünmegi Hudaýyň ryzaýatynyň içinde gözläpdirler. Oham gönünipdirler. Hoşlugy Hudaýyň nurunyň eteginde gözläpdirler. Gönünipdirler. Hudaýyň ryzaýaty ýerde baý bolsa, hoşlukdy şu tahtadyr diýip, Allah'a we kıyamada cenneti imany kamil bolup ugrapdyrlar, gönünipdirler. Gör Hazreti Ömer'in ardy geçişini, şoňky ýaly ölsem de diýipdir. Gör Sa'd ibn Abi Waqqasy, şoňky ýaly ölsem de diýipdir. Ey mümin musulman dogalla, o direk ardylar edip bilmesekde, hi bolmany dogamyň içinde goşaýlyň. Ger qadamat hast, çömerdan boro. Ver amelet nis, şu Sa'di benal. Amalyň ba, gel merde amal bol. Amalyň ýok, doga bir ette. Hudaýa hi bolmany imanyň içinde geçeýin. Hudaýa menne o bendelengden et. Hudaýa maňa da cennet nesip et. Hudaýa menne rizaýatynda sal. Hudaýdan ihlas bilen şadatly dilense, Hudaý berjek däl diýermay. Erhamur Rahimin gapsyndan gowarmay. Ey mümin musulman dost, ey jawan dost. İnsanlar özüni yitiripdir bir zamanda. İnsan Hudaýyny ýadyndan çykarandan soňra özüni ýadyndan çykarýar. İnsan hoşlugy günahyň içinden tapjak bolupdy. Hudaýyň garanky bolan ýerinden hoşluk tapjak bolupdy. Hudaýyň garankydan ýerinden ýakçylyk tapjak bolupdy. Oham näme diýär? Günah yerden güljek bolýar, gaýgysy köpelýär, narahaty köpelýär, çaýsy awlyk bolýar, nahara awlyk bolýar, erheliň arasy dewýär, enata ogulgynyň arasy dewýär. Oham maksadyna yetmedi da, inni öwrilmeli Allahyň ýoluna, inni näme diýär? Ah! Bu günahny etberip, başga bir günah edip, ýene ýüregini jaýlaşdyrjak bolup, öňkü narahatynyň ýerini tutsun diýip, haram zat bilen ýene özüni dewa etjek bolýar da. Mesela bir haram kepleşýäni varmış, haram sataşýany varmış, wefa görmeýär, nikah da ýok. Dälip barýar, bu külli bi wefalykdy görüpdir, ýyly ýok puç, inni gelmeli Allahyň gasyna. Ýok, inni başga biri bilen ýene haraşyk, ýene sataşyk, ýene kepleşyk, öňkü naharahatymy ýuwsyn diýip. Öňkü dimmeter ýene derdi köpelýär. Hudaýyň ijazat bermedik ýerinden hoşluk tapjak bolmaly. Ey musulman dost, hiç kunci bidedu bidam nist, cüz bi halbetgah hak aram nist. Hiç kunci bidedu bidam nist, cüz bi halbetgah hak aram nist. Hudaýyň gapsyndan başga ýerde, Allah Taala'ny çağırmakdan başga ýerde, öz eýämizi çağırmakdan başga ýerde, beýik Allah'ın mehabbetinden ve rizayetinden başka yerde mutmain mol, hiç vakt hoşluk insanın tamam arameşi tapılamaz. Hiç kunci bidedu bidam nist, her deşvehir, her yana var.
hoşluk tapacak bol, rahatlık tapıp bilmersin. Cüz bi halvetgâhe hak aram nist. Fakat Allah'ın halvetgâhi. Yuvaş açıktan içinden. Ya Rabbi, ya Allah diye keyif edersin. Aramışa şu vakti yetersin. Bu insanları öde, hoşluğu Allah'ın rızayetinden göddeptirler. 2 dakika yine aydın tamam edecek o ham. Şu vardaki dersi. Geçen hafta bir yoluk bolup qaldı. Ahirki vaktin içinde. O da näme? فَمَا بَكَتْ عَلَيْهِمُ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ وَمَا كَانُوا مُنظَرِينَ. Büyük Allah Zülcelal'ın kelamışı. Suriye Duhan 25. paranın içinde. Kafir adam ölünne yerde ağlamadı, göğünde ağlamadı ona. İbn-i Kesir deyip bir tefsirimiz var. Şonu bir rivayet getiriptir, şonu ayda kanı geçeyin üstünden. Ma mata mu'minun illa bekat aleyhi s-semâ'u vel ardu 40 sabahan. 40 sabahan. 40 sabahan. Her mümin Müslüman adam Allah'ın salih bendesi dünyadan geçenine, ölünne, ayrılanına şuna ibadet etyen yeri ve amal çıkyan göğünü, amal çıkyan yeri 40 güllep ağlayalı şuna deyiptir. İbadet ediyen yeri ve amal çıkyan yeri 40 güllep ağlayalı deyiptir. Emme kafir fasıqa adam ayrılanına begin yerle. Yok bolmuş, yok bollu bizim üstümüzde, fakat haram iş ederdi. Ve şu kaftan fakat haram çıkardı. Fakat günah çıkardı. Fakat Allah Teala'nın icazet vermedik zatları çıkardı. Allah'ın kelamının içindeki gurrunlar şula. Hudayın rızayetinin içinden tapsak, Hudayın rızayetinin içinden hoşluk gözledip, Huday biz bilendir, yervün, ay gün, yıldız, öspüren yıl, hemmesi sana hoştur. Emme Huday Teala'nın qaharı yelse, yervün, ay gün, yıldız ve Hudayın dostları hemmesi qahardadır. Ey mümin, Müslüman doğun, şuurun, deslab aytiyanın ödüne, ve sonra siz doğulları hakikat bir nasihat gurrun elbette saklamak gerektir. Geleyliğin Resulullah canın mübarek yağdayınna gurrunlara. قال ابن إسحاق فلما أسند صلى الله عليه وسلم في الشعب أدركه ابن خلف. قوة ذاتهم. 30 sahabası bilen o özlerini yığınap Uhud dağı gaşin arkalarını berip yaxşı bir iki difen arası dağın arasını qow yer tasıp Resulullah can dağı gaşin arkasını berdi. Oňa çeli aňyrdan ol qadim Mekkedäki düşmanlarynyň biri Ubey ibn Halaf diýen bir laneti zaňyr betbaht adamyň biri aňyrdan gaýdypdyr. Aty bilen bile. Ve huwa yaqul ayna Muhammed la najawtu in naja sallallahu aleyhi ve sellem. Ýerdaýçy Muhammed diýip aňyrdan gaýgyryp gelýänmiş. Eger Muhammed salim alsa men ülaýyn diýenmişdik. Men alaryn şonu şigedek diýip dofulup gaýdypdyr. Ýanky ibn Halaf diýen kafir. Faqala al-qawm ya Rasulullah ayatifu alayhi rajulun minna. Ya Rasulullah icazamy bilen birimiz şoň ewne çykyp helak edýil şonu diýipdir. Ey musulmanlar, Resulullah'ın ýagdaýy. Aňyrdan gelýär, ya Rasulullah näme maslahat diýipdirler? Resulullah näme diýse gaw? Da'uhu zat diýmen gaýtsyn bärrak diýipdir. Falamma dana tanawala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem al-harbata min al-haris. Bärrak gelsin şo diýipdir. Bärrak gelip berenne Haris'in eline neyzan alıp Resulullah'ın ödü kalıptır yukarı. Falamma akhadaha sallallahu aleyhi ve sellem intefadaten tatayaru an. Resulullah'ın ödü eline neyzasını alıp şoňa gaşyn uğranna sahabaların ödü basılıp kenara gaşyn savulu ötdirler. Gaýsyn bärrak diýipdir.
elini naydasını alıp şoňa gaşyn birden ugrap Rasulullah'dan şoňa gaşyn gow gözläp o da zerihi dolly demirden donyp almışdyk. Kellesinde de demirden kula ahanisi varmışdyk. Birje yerinden vurup bolýa, kellesindeki demir don we geyip duran demir donyň arasyndan azıcık bir sant ya boljak şoň arasyndan bokurdağından vurmaly. Rasulullah doğurşun arasını nişana tutup fata'anahu fiha ta'natan tadahraja anha. Bile-billigin ewlek barşon belläpdir. Doğur bokurdağının gatdandan yarıp geçipdir. O da atından toğulanyp yere gaçypdyr ýanky betbaq. Oham aňyrak göterip alyp gidipdirler. Oham ýanky Ibn Halaf aýdypdyr. Bir gurrun mada nädir Rasulullah özi getirip berik neyzan dip özi belläpdir. Bir gurrun ba bolmaly bolýamyň içinde. Oham aňyrak göterip alyp gidellerine ýanky betbaq Ibn Halaf aýdypdyr. Qatalani wallahi Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Meni Muhammed öldürdü dipdir. Oham kafirli aýdypdyr. Zahaba wallahi fuaduk. In kana bika ba's. Sana zat bolmady ki bir adajyk yara boldy. Korkak näme korkýan dipdirler. Onna Ibn Halaf aýdypdyr. Ýok, o jere däldipdir. Men ozul Mekke'de kaq Medine gelme kaq şu Muhammed'e aýtdym. Ana aqtuluka. Men seni Muhammed öldürürün dip aýtdym dipdir. Şonda şu Muhammed bana cevap berdi. Bel ana aqtuluka inşaallah. Emma o Muhammed bana cevap berdi. Yok men seni öldürürüm dip aýtdy dipdir. Muhammed'in aydan kefini yalan görmedim şu halaçeli dipdir. Şu yara bilen meni öldürür şu adam dipdir. Tekrar edeyin. O da Mekke'de Muhammed Baka sallallahu aleyhi ve sellem men şu Muhammed'e aýdypdym. Men seni öldürürüm diýdim. Ve sonra Muhammed de bana aýtdy. Bel ana aqtuluka inşaallah. Belki inşaallah men seni öldürürüm diýip aýtdy men yüzüm gözdäp dipdir. Şun kefinin yalanı yok dipdir. Şu yara bilen men ölamasam boljak dipdir. فَمَاتَ عَدُوُّ اللّٰهِ فِي الطَّرِيقِ وَهُمْ قَافِلُونَ بِهِ إِلَى مَكَّةَ الْمُكَرَّمَةِ. Hol jeng meydanından toňran öwürlip ýydy bar ýaqala ýolludy ölüp galdyr ýanky betbaht şoň bilen. Ey mümin musulman dogallar. Ne kadar biderek zat, ne kadar şum zat, ne kadar teleke zat, adamın bir olmalı, şu düşmanın da Hudaýyň dostu olmalı. Adamın düşmanı var olmalı, bir ýigrenjiň var olmalı, o da nämeňsini dinin üstüne, o da Hudaýyň dostu olmalı. On sürede şonu öldürürün, şonu azap ederin, ip gelmeli. Resulullah'dan dua ediyenmiştik. Allahümme rzuqni hubbaka ve hubbe men yuhibbuka. Hudaýa bana öz mehabbetini ver. Emma Hudaýa sen dostluğunda qowgureyin diyenmiştik. Ey mümin, ey musulman, Resulullah'ın duatışı. Allahümme rzuqni hubbaka ve hubbe men yuhibbuka ve hubbe amelin yuqarribuni ila hubbika. Hudaýa öz mehabbetini bana ver. Emma seni qowgureýärlerde qowgureyin. Hudaýa sen dostluğunda ýigrinji göramaýyn diýenmişdik. Sen dostluğunda düşman göramaýyn. Sen dostluğuny ýokuş göramaýyn diýenmişdik. Rasulullah bilen sen öldürürün diýişmeli. Ondan sonra Rasulullah'ın on ýagdaýyny gözleň. Rasulullah özü naýdalyp şonu öldürjek bolup dofulmaly. Belli bolýa Hudaýyň düşmanyny düşman görmek wezifämizdir. Özüň gowy kökezjek bolup, palany bitir gowy adam diýdirjek bolup, haram degitbäke, haramy bolan kesbäke, ýene de jaqyllaşyp şoň menen gülüşip, eger haramy iştaq tarap etmeýän naýanyp, hala ahun bol, hala garaçy bol, hala bazary bol, hala işteş bol, hala sof bol, hala beýlik bol. Musulman adam Hudaý Taala her ýerde aýdanna يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Ey iman getiren bendelerim diýip aýdýar. Ey ahun, ey molla, ey sofi, ey işan diýen zat ýok Hudaýyň bir ýerde aýdan Qur'an-ı Kerimde. Her ýerde aýdanna ey iman getiren bendem diýip aýdýar.
Giyimli selleli takkallı diyen yeri yok. Birce yerde de yok Kur'an-ı Kerim'de. İman getiren bendelerim divaydı ya Huday Teala. Resulullah'ın özden ne kadar mihribanmıştık, ne kadar raufur rahimmiştik. O dollarda geçenler elinden çağa tutanla göversene elin diyemeyenmiştik. Çağa tutup elinden tutup ayla veriyenmiştik Medine'nin köçelerine. فَإِذَا انْتُهِكَ مِنْ مَحَارِمِ اللّٰهِ تَعَالَى شَيْءٌ كَانَ مِنْ أَشَدِّهِمْ فِي ذَٰلِكَ غَضَبًا. Emme hormat saklamalı yerde taraf hormat saklamasa, Hudayın hormatını saklamasa, en qaharcan adam bolýarmışdyk. Resulullah'ın ahlakı şey. Keza fiş şemailil Muhammediyye. Haram iş edip tu bilmenşik bolmaly, gülmeli şoň menen. Resulullah'ın ýagdaýyny öýde, nagat mihribanlygyny eşitýän, emme ýanky adamy getirberik naýdan diýip şoňa aşyn dofulup öldürýärmi seni bilmeli. Hudaýyň ýanyna ýigrinji adamy ýokuş görmek wezifämizdir. Hamrak sırap öýdüňe gowy diýdirjek bolup, ey Kur'an-ı Kerim okuyan musulmanlar, ey Kur'an-ı Kerim'e katnayan mümin musulman ayallı gollar, menne katme Kur'an'ımma, mende kelaslanma, mende bernamalanma, maşallah, Allah'ın haram eden zatını yokuş görmek elbette vazifendir. Haramı bulaşıp veren adamlara da elbette vazifendir. Palani Kur'an okuye, palani Kur'an ders veriye, yeni de şu zatları yokuş verene ki koşulup belki didirmeydin özümüzü. Huday için mescidin içinde, mihrapta minberin içinde özüme ve mümin musulman Türkmen doğullama nasihat diýýär. Resulullah'ın ýagdaýyndan aýdyp Kur'an-ı Kerim'den aýdylyp duran zatlar. Resulullah'ın senetli gurrundan aýdylyp duran ýagdaýlar. Özümde allamaýyn. Bu barada Resulullah'ın bir aýdan sözüni aýtsak, o hem musulman adam öz geregini alasın. Qala sallallahu aleyhi ve sellem: Bütün mümin, Müslüman, Türkmen doğullar ozip eşitsin Resulullah'ın sözünü. Ahunun aytýa da, ahunun aydan kefidel, ahunun özünden aydyryal, ýagdaýy bolmaz ahunun. Resulullah'ın sözünü eşitin. İnnallaha Teala awha ila Cibrail ala nebina ve aleyhissalatu vesselam an ikhsif bi qaryati kaza. Hudaý Teala Cibrail feriştäge bir wagt wahy edipdir. Ey Cibrail, palan owany yer çektir şu taýinlipdir. Palan owany yer çeksin dipdir şu taýin. Yani helak bolsun, azab insin şu taýin. Cibrail ferişte aýdypdir: Ya Rabbi, inne fihim fulanan el-abid. Ey bar Hudaýa, muňçy ne olur? Tesbihhaneyen, namaz okuyan qawjadan maki dipdir. İnne fihim fulanan el-abid. İnne fihim fulanan el-abid. Onçun ne falancan maki dipdir. El tesbihlice Allah'ın çağırıp duran namazı edipli adam maki olavan çındı dipdir. On menen bile sorman mı dipdir. Faqala Teala bihi febde. Deslap şonu başla dipdir Hudaý Teala. Bihi febde. Yer çekenne deslap şonu çeksin dipdir. Näme diýäkam o adam? İnnehu lem yetema'ar vejhuhu fiyye yevmen qattu. Ravahul Beyhaqi fi'ş-Şu'ab. Şu sofi diýän adamyň ömründe bir gezek haram iş edip duqala, haram iş edilýän işi görüp, haram iýilýänligini görüp, haram keplenýänligini görüp, bir gezek ýüzi saralyp, Hudaý üçin qaharlanan wady okşoň diýipdir. Özüni gowazam diýdirjek bolup, hamrak diýdirjek bolup, hiç bir günah edilip duqa, häzir bir ýüzi gözüniň rengi ütken wady ýok diýipdir. Deslap şonu çektir diýipdir. Oglan gurrun maýşyla bilmenşik bolup özüň allamaly gurrunlamaýşyla ay halk ay bir zat diýip geçiramal gurrunlamaýşyla innehu lem yetema'ar vejhuhu fiyye yevmen qattu. Häzir güne çeli bir gezek Hudaý üçin şoň ýüzi saralmady, qaharlanmady, narahat bolmady diýipdir. Senetlice gurrun öýde. Resulullah'ın anketi dofulşunu öýde ama durun zat diýmän bärrak gelsin ne şo diýipdir. Bärrak gelen näýdan alakan öýde ugrapdyr. Dogry bokurda ondan
İki demirin arasından nişanı tutup bellep kaptandan yarık geçip durardı. Hudaýyň düşmanını düşman görmek, bu zamanla bizirek hoşluk boljakmy? Bizirek zatlyk boljakmy? Dogry diýen din gurrun, muhabbet gurrun. Din gurrun, hoş ahlaklyk gurrun. Emma wagtyky aýdýanyň bilmeýän, Hudaýa hormat goýanak, dine hormat goýanak, ýüregiň eteginden narahat bol. Ogrynça bir doga edi. Hudaýa tawfiq hidayet berdi, narahat bol. Oňa da narahat bolmany, oňa da gowy görünjek bolup hoş ahlak bolmak imanyň isteýän zady däldir. 3-4 dagyga wagtymyz bar ýene-de. Gelýin Rasulullah janyň gurrüňine 30 nefer sahabalar daşyny aldy. Rasulullah jan bir dağa gaşyn bir mi ýokarrak çykyp bir meýdany ele almaň pikirine bolupdyr. Aham sahabalary bilen ýuwaşlyk bilen arkasyn dağa uryp dağa gaşyn çykmaly bolupdyr. Wa fil asnari aradat sahratun minal jabal fajalasa tahtahu ahadul ashabi. Aham dağa gaşyn çykyp barýaka öwünden ulukon sahra daş çykypdyr. Rasulullah jan zerihi doňna çykmak kyn bolupdyr. Derru sahabalaryň biri bir rivayetde şol tamam yaraly Talha ibn Ubeydullah radiyallahu an Rasulullah janyň etegine derru eňilipdir. Ya Rasulullah, arkama minne çykdypdyr. Aham Rasulullah jan mübarek ayaklaryny ýa-ni sahabaň arkasynda goýakana daşyň üstüne çykyp, ýaxşy döwregi gözläp sahabalaryny daşyna alypdyr. Aham kafirliň ahyrky hemlesi. İnne almasak alıp bilmeýäs bila dağa gaşyn çykyp barýar diýip dofulup kafirliň bir emesi dağa gaşyn çykypdyrlar. Oham Rasulullah jan doga edipdir. Allahumma innehu la yanbaghi lahum ay ya'luna Hudaýa kafirlara gelişmeýe bizi üstümizde çyksyn diýipdir. La yanbaghi lahum ay ya'luna Kafir bizim üstümizde çyksyn gelişýän zady ýok diýipdir. Sahabalaryň gaýrata mindiripdir. Qaytadan Hazrat Ömerül Faruk ýa-ni äkeler bilen dofulup ok atyp bilýän, ok atmak bilen tir kaman bilen, kılıç vurýan, kılıç vurmak bilen kafirler etek gaşyn düşüripdirler. Şo taýda ahyrky ýagdaýda hyzmatyňyzy ýetirip tamam edin, aňarty 2 dagyga. Oham kafirler etek düşüp inni dofulup alyp boljak däl, jeng tamam etmeli boljak diýip etek gaşyn düşüpdirler. Emma sahabalar وكان المسلمون في حالة من الألم والهم والغم sahabalar tamam narahat aldırap durmuşduklar. Birimi jen ýatışdy, Rasulullah'ın ýagdaýyny görüpdiler. Ennami yara düşüpdir, dişi gaçypdyr. Ýene gaýtadan kafirle dofulajak ýany titirişip durmuşduklar. Allah Taala şol sahabalara uky beripdir şo ýagdaýda. Ali İmran surasında 154-nji aýatda Hudaý Taala aýdýar: "Auzu billahi mineşşeytanirracim. Summa anzala aleykum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan yaghsha منكم ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا." Hudaý Taala şo ýagdaýda mümin bendelerini bir jaýyllyk, bir rahatlyk bolsun diýip şolara uky beripdir, irkilmek beripdir. Sahabalar şu duran ýerine özleri irkilip elinden kılıçları kaçıp sahabalan biri aýdýa, men şu 30-40 neferiň içinde badym, elimden kılıç kaçýa, oýanýan alýan, ýene kaçýa, oýanýan alýan, irkilip özümizden hemmemiz ýatyp galdyk diýipdir. Aham hemmesi oýanyp, hemmesi ýürekleri jaýly bolup, bir ýadawlyklary çykan ýanyk bir irkilip turaňdy, bir ýadawlygyň çykýa gaýta serahal bolýanda, Allah Taala şo ýagdaýda mümin musulman bendelerini jaýlyk bolsun diýip ukyny beripdir.
inşallah inniki fursatlarda Hudaý köklediginden Rasulullah janyň mübarek siratynyň we almal dersleri Hudaý pak köklediginden hyzmatyňyza ýetirer inşallah. Hudaý Taala iman awrydan aýyrmasyn. Parahatçylyk, agdy birlik, emniyetlikden aýyrmasyn inşallah. Maryzlarymyza şefa bersin. Musafiratda, hyzmatda, gurbatda tamam müşkilli dogalla Allah Taala asan etsin inşallah. Bir alham, 3 kul huvallah, Suriye Felak ve Nas hoş okuyelim. Bütünlüğün ruhuna bahşedip, iyilun vatanımıza dua eder. Hudaýdan qat umidimiz känler. Tamamı qat känler Hudaý duamyzy boş goýup berip de gaýtaramaz inşallah. Okuýberin. Auzu billahi mineşşeytanirracim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مريضımız vacipdir. Kur'an-ı Kerim hatmettik Resulullah canın Hulefai Raşidin ashab ümmet İslami bahşetmeli. İlm vatanımda dua etmelidir. Ahmed ahun namla ilahi amin. Amin ya mucibed da'avat. İlahi amin. Şehre feragiden. İlahi amin. İlahi amin. Kabuldur inşallah duala. İlun vatanımız içeride daşardaki hemmilerini dua ediyor. Amin ya mucibed da'avat. Amin ya erhamer rahim. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya mucibed da'avat. Amin ya erhamer rahim. İlahi amin. إلهي آمين آمين يا قاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. ما شاء الله خيرات.